İlki bilene ýagşylyk edemizde diňe alaky ýörelgeler gözeňde tutulmaly. Dünýä malyny, janyny, akylyňdyr neslin goramak gowda. Şolara ziýan berýäne garşy ýüregiň, eliň hem diliň bilen görüşmegem gowda. Onda bu taýda ýagşylyk ölçüksiz diýen zat näme? Goran wagtynda gorayan zadyny ziýandan alyp galyşyň ýaly, ziýan berýäni de ziýandan daşlaşdyrmagy maksat edilmeli. Bagaty kıyın bolsa gerek. Ay beýle bir kynam däl. Diňe alaky ýörelgeler gözeňde tutulsa ýeterlikdir. Meselem, Günä iş etmedik ýa-da ýalňyşmadyk adam barmyka? ýokdur elbetde. Onu tawba edip puşman edemiz soň, günämizin geçiljegine ananýasmy ýa-da ananamzok? Ananiýas, Diýmek, ýalňyşlyk hem gorulýan ekenik. Biziň hem ýalňyşan adamlara şeýle çemeleşmegimiz gerek. düşündüm. Kada laýyk edilen ýagşylyklardan hemişe gowluk dörer. Onu kadadan çykýanlara käwat biziň kömek etmegimiz gerek bolup biler. Hawa, aslında her bir adam kerimdir. Ýagşylyk edenimizde hemmämizem kadan sermeli. Kocaman Sultan Ahmet Meçidiniň sowaby, magnawy älemde bir garrymamaň ýarty çanak çorbasynyň sowaby bilen deň bolupdy. Muňa näle düşünmeli halipam? Ýani gijijik ýagşylyklardan has sowaplymy? Ýagşylykdyr salih. Ýagşylyň ulusy kiçeti bolmaz. Ýöne käbir ýürekden edilýän kiçijik ýagşylyklar beýleki ýagşylyklara täsir bolup biler. Oň ýaly portodyň nigide duşy geljegde belli däldir. Ýagşylyk edemizde öz islegimizde dälle, hakyň iradatyny gözeňde tutmak gerek. Beş ay üçün munça iş etip biljek däl. Hayır sahabat bolanda näme? Menim çörek pul gadanmaly ahyry. Talam, men Salih Demir. İş sorak geldim. Geçin oturun. Sağ olun. Salam, salam. Naci ağa, girip bilersiňiz. Sağ olun. Bu bir Bir hayır sahabı işinim. İlk bilen pidagärlik talap edýär. Meselem, bu romany kakam döretdi. Menem nipaga çykam soň bar wagtymy roman işler üçin sarp etdim. İşlere madde we magnawy taýdan kömek edýän bir topar adamma. Ýöne bize ýygyder şu taýda bolup, zatlaň dogry adamlara wagtyny goşurulmagyna kömek eder ýaly işler gerek. Hawa Ahmed ağa. Yan kaýçym ýaly hemmämiz pidagärlik edýär. Şoň üçin hem aýlygymyz azyrak işimiz bolsa köp. Ziyan yok, peýdan degse bolýar. Şeýle pikir edýäniňe begenýän ýaşy git. Bir de teň ýaly gitler gerek. Resmi namalar getirdiňmi? Terjime halyň, ýaşaýan ýeriň hem de 3-4 suratyň bar geregi. Bar, ýöne meniň bir ýalňyşlyk edipdim Ahmed ağa. Biriniň zadyna gözdekdim. Çydap bilmenem onu ogurladym. Men onu gatmaya täşdim. Ene munyň bolanok ýaşy git. Agtywarlylyk biziň iň köp üns berýän meselemiz. Ýöne men tawba etdim. Ýalňyşlyk etdim. Soň jedatyny çekdim. Haýyş edýän men wagtym alma. Bar inim. Bar işiň bilen ol. Meni iş alsaňyz, maňa da kömek etdiňiz bolardy. Durmuşymda täze akyp açmak üçin maňa mümkinçilik gerekdi. Biz adamlara kömek edýäs inim. Adamyň malyna göz diken kişi näde bolar kömek edip biler he? Bar inim, bar, wagtym alma, bar. Allah tawbalar kabul etmekde şeýe jomartka adamlara näme diýsene? Buyurun Baş sen. üstüne Salih ağa, girip bilersiňiz. Sağ olun. Allah. Ogurluk edem, ne edip menden kömek torap bilek. Terjime halyň arasda bolsun diýip, ýürütip belli edipdi.
Şonu da hiç saat olmadık gal arkayn geleşin diýsene. Hiç düşünemok. Belik hakykatini puşman edip durmuşyny täze sahypa açmak isleýändir. Küýküýüni gawrdy ödýändir inim. Ondan sen näme üçin oň tarabyny çalýan? Ya sen hem oğurluk edenmi? Alın görün. Maaş Aylyk az, iş bolsa köp. Ondan biziň işimizde ýalňyşlyk edene geçirimlik ýokdur. Düşünýän. geç otur. Geç otur, geç. Sag bolun. Aferin. Berekella salih. Ören arasda geçmişin var eken. Yaşayan yerin şutaýdy ýazylyk eken. Gerek bolan teljeriş işlerine mederler. Şertlerimiz şular. Ondan gat az adam yüz tutdy. Senem razy bolsaň derrew işe başlap bilerdin. Men razy Ahmet ağa. Yankı elin oğluna kömek etmelimişim. Hey öwrenlen galyk örükleseň durarmy? Sen wyjdany pek adama men diýen. Yankı oğlan üçin sen gaýnanyp oturma. Men olary ýaly adamlar gowy tanýan. Olara geçirimlik etmeliler. Ýagşylyga ýamanlyk etjekler görünip duralaň. Özüňize gaty anamly gürleýäňiz. Senin hayat Sen durmuş tejribeň bilen menki deň däl ýaşy git. Bu taşlarymı degirmenine ağardama wa. Salih Talih diýip bir ýaş ýigit işe başlady. Füýji kesellere beriljek kömekde oň bile köp beýda segermik diýen. Ören oňa. İnşallah Ahmet. Kaka, sen näme sebepden başga adamlar üçin beýle janyň gynýan? Oň üçin pulum alaňok beýtmek näme gerek? Eniş. Gyýrym sen çöreň ýsene. Ziyan ýok, goý sorasyn. Çağa düşünmänem bilere. Menimki jijikkem kakama düşünmezdim. O da 20 adamdan düşünürerdi. Giýjetini arkaýyn ýatyp bilmek üçin eneşan. Men bärde garnym dok, egnim bitin otyrkam, başga adamdan kyn ýagdaýda ýaşamagyna wyjdanym bir rahat bolýar. Özüm alaryn. Alo? Hawa? Oňat Mahmud ağa. Kakam bar. Häzir. Alo? Evet. Hawa? Peki. Bolýa, barýan, Peki. bolýa. Ahmet näme boldy? Eýgilikmi? Ağam, Sabri hastahana düşüpdir. Ýagdaý gowy demiş. Men gidýän. Menem gideýin. Yok, siz öýde galyň.
Kakam 10 ýyldan soň ilkinji gezek agamy görmäge gidýär. Hawa gyzym, agan hassamışyn. Olar näme üçin tersleşipdirler eje? Sen o wagtlar gidijekdiň. Kakaň tanyýaňa aňsadan sat bagşlamaz. Sabri kendi Sabriň özünden Mahmud. Etme diýip näçe ýyl gaýdanyň morsak, asla dinlemedi. Kakamam köp gynady menem. Kakam şoň Fergazan dostlarynyň birine merhemet edenlik üçin ölüp gitdi. Näçe ýyl mümkinçilik berdik, näçe gedek gellidik. Emma hiç birine de jogap bermedi. Ahmet. İkimiz köne dost. Sabriňem köp wagtdan beri tanıyan. Şoň üçin saňa ýalan söz dep biljek gel. Sabri düňlük kefelli. Edip biljek adamy ýok Ahmet. Gynanýan. Hoş geldin doganım. Ýagdaýyň näli? Yakma üşersin diýipdiňmi? Şo wakadan soň gürleşmedik. Şeýle dämi? Görüşüp hawa gürleşmedik. Sana bir näçe gedek telefon etdim. Ýene jogap bermediň. Elbetde senem öýüňçe mamlasyň. Sen ýaly adam üçin men ýaly doganyň bolmak utanç. Emma şonda da Häzir bu zatlaryň gurrunny etme Sabri. Bar geçmişde galdy. agam men wagtym doldy. Sana bir zat amanat goýajaktym. Men öýlendim. Bir oglum boldy. Oglum sana tapşyrýan. Kaka, Yusuf, gel oglum. Ahmet kakaň bilen tanış bol. Ahmet agam men agam. Salam Yusuf. salam. Oglum. Men bir ýere gitjek. Men ýokam sana Ahmet kakaň tereder. On syýla. Ol syýlaga mana asyýa adam. Gitme kaka, men seni gowarýan. Ahmet kaka, kaka maýt gitmesin. Bıçağın ejeti nirede Sabri? Sabri. Gyzym, tur kakaň geldi. Vay eje. geç bakalım. Gel bakalım Yusuf. Sabri Sabri ağrıdan çıktı canan. Yusuf Sabri'nin oğlu. artık biz İnniden veylak bizim oğlumuz. Buyurun Sema Hastanesi.
Kaç numara dedi? Dün kaybettik. Düğün aradan çıktı. Şuun çıkardılar. Siz kim olurdunuz? Men oň aýaly Jeren, köpden bäri aýra ýaşaýadyk. Hawa, biraz gurrun beripdi. Beceri galýany keniniz. Bejergen alyp boldum, inne taplandım. Onna oglum Yusuf nirede? O nirede? Ağatyň ýanyna. Ahmet Gorjan. Onu tanaýanmy? Özün görmedim. Ýöne sabyrdan adyny köpeşdipdim. O nädip tapyp bilerkem? Siz bartaňyz Ahmet'iň gahar gelerim kädiýän. Näme de bolsa siziň geçmişiňiz gowy däl. Men tow etdim, taplandım. Oglum alyp durmuşa täzeçe başladym elýe. Ýöne siziň ýene de başlamaňyz mümkin. Iň bolmany Ahmet şeýle pikir eder. Innol batgalyga batmaryn. Ogluma enelik etjek. Men pikirimçe go Yusuf baýatyň ýanyna bolsun. Maňa şo nädip tapyp biljegim aýdaýyn-da. Ahmet men ýakyn dostum. Şoň üçinem salatyny berip biljek gel. Bilse halamam kädiýän. Bu edýanyňyz zalymlyk bolýar. Peki ya Onu öz edeniň näme? Çağany bäwejikge taşlap gitmek. Ýöne inni tow etdim. Men oň eje takryn. Seň pikiriňçe Yusuf ejetiniň serhoşyň birdiň bilet gelýän röýdäňmi? Aldım kardeşim. Merak etme. teşekkür ederim. Ta oğlum. Eliniz Ören tagamly bolupdyr Canan hanım. Noş bolsun. Yusuf, nahar ören tüýçi bolupdyr, senem gelle. İyicek gel. İýmesen ullakan bolup bilmersiň. Men ullakan bolasym gelenok. Adamlar ullakan bolan soň ölýär. Kakama öldü. Yusupcan, hemmem demeler. Ýöne ölmek bar zadyň guturdy däl ahyry. O nähili? Ömürdiňe bu dünýä bilen çäkirler Yusuf. O soňsuzdur. Ýöne biz ömrümiziň bir bölegini bu dünýede ýaşaýas. Esas uzun bölegi bolsa o dünýede. Gaty dogry aýtdyň. Ýani kakam ýene görüp bilerin o dünýede. İnşallah Yusupcan, inşallah. Häzirlik çakyska wagtlyk aýra bolarsyň. Soňra ýene bile bolarsyň. Ýöne sen häzir naharyň iýmeli. Kakan horanyny görse gynanyr. Peki Yusuf, mektebe gidesin gelýärmi? Hawa, Berekella. Ondan naharyny soň Falihaň seni mektebe gider. Täze oğlumlaň bilen, täze dostlaň bilen tanşarsyň. meni mektebe sen akitjekmi? Akitmäýinmi? Bolýar kiday. Onna görleşdik. Ýörüňde naharymyzy ýelin, ýörüň. Anne, Eje, men bugün joğramyň ýanyna gitjek. Sen okuň ýokmy? Mollum bugün ruhsat berdi. peki. Bolýa. Al bala. Okulda mektepde ejem sorasalar näme? Sonra bersinler. Bu sen näme üçin alada goýýar? Hem bilen ejet ýanyna men ejem bolsa men taşlap gitdi. Onu nereden bilýär? Akam gurrun berdi. Men kitçikkam giden eken. Belki bir sebäbi bardyr. Belki bir gün gaýdyp geler. Gelmesin gerek gel. Näme üçin? O meni gowy görenok. Ýogsa taşlap gitmezdi. Hiç rene çağatyn halaman bilmez Yusupcan. Belki mejbur bolandyr. Ejen hiç ýadyňa şonokmy? Maňa aýdyp bererdi. Diňe şo ýadyma düşýär. Men gaty kiçijikdim. Soň bolsa gitdi. Gaýdybam gelmedi. Ol ýerbet. Hatırlaýma düşenok. pardon. Bağışla gaýdym. Men şu salygyny gözleýän, bileň okmy? Bu salgy Ahmet Gorjan diýen haýyrtyr adam guramasy.
Şu günler süýüjü kesellere kömek etmek maksady bilen mowut derman paýlayan ekenler. Menem barıp adymy ýazyraýjakdym. Ahmet Gorjan idiňizmi? Men ýalňyş eşdemok gerek. Hawa, hayır sahabat bilen meşgul olan adamsın. Ýürüň men size deýin. Adara galyp görmeseň bolardy. Oňam radar bolarmy daýjan? Menim şu taýyny gözläp ýörünne. Sag ol gaýdym. Evet Mahmut. Hawa Mahmud, dinleýän. Sag ol Mahmud, sag ol. Salgymy bermen dogry edipsiň. Gir. Gir ver. Elbette. Elbette Mahmud. Elbette ejetidir. Oň dogry bolmagy mahmal. Ýöne seň pikiriňçe oňa janan kimin gowsary dertmi ýa-da şo serhoş ejeti? Mesele kadyda çenli barıp etse bar bir çağan maňa bererler. Bolmanın başta ýe çykmaly. Sag ol Mahmud, sag ol. Bolýa, sag ol. Yusuf'u mektebe ýazdyryp, moğollumna tapşyrdym. Anhada resmi namaty. Allah razı bolsun Salih. Çağazyň çeken kynçyklaryna bir terede. Gagat aradan çykdy. Ejeti boldy. Ejeti serhoş eken. Bugun ol hassahana barıpdyr. Ýöne Mahmud salgym bermendir. Näme de bolsa ejesdir. Ahmet ağa çağatyň niredigini bilmäge haky ýokmy? Onu şu wagta çeni näme işlepdir Salih? Jogap berde. Doğunma möwürlük däli. Näme de bolsa ol meň doğunum. Ýutup maňa doğundan ýadygarlyk. Onu hiç kime bermen. Serhoş haýalanyň bir ene bolar Salih. Çağı onuň ruhda aydın gatsa, üstesine de şu ýagdaýda ejetini göräýdi hasan beter bolar. Çağan şol ojdansyň ýerine berip düýüp götür özüni ýitirmegne ýol bermeliler. Gapymdan çağan torap geleýse atla bermen. Edip biljek zady kadyýete ýüz tutar. Bidatlarym çağa has erwet täsir eder. Ýöne olaýal bidatlaryň pikirini edýän rödýem. Gaýdym näme boldy? Ýagdaýyň gowmy? Men İçeride hiç kim ýokmy? Hoşman edip ökünýän bolsa näme? Anhada ýalňyşlyk edip biler. Sen ören taada bolýan Salih. Bidatlary sen bilmerdin. Şol aýalyň hiç wagtym ene bolma düşünýänmi? Hiç wagt. Hawa aýdy beriň. Men derman paýlanýanyny eşitdim. Ondan şu hanymam şu taýa gelýän eken. Meni getirdi, sag bolsun. Sag bol gaýdym. Allah saňa da özüňi alyp pek gürekli adamlary dowşursun inşallah. Hawa kimden soramaly? Kömekden näde peýdalanıp bilerkäk? Resmi namaňyzy Lukman barlar. Ondan biz size emmetini aýdyrdy daýjan. Hawa siz? men Sedem iş sorak gelipsiň diýen. men Ahmet ağa, men bu hanımdan gerekli resmi namları soraýyn. Bolýa. Bu gaýdam ilkinji günden başlap işläp başlapdyr tügelemi. Da ýör, sen bilen içeride gürleşer. Ýör. Ýörüň. İsmim ne? Senin adyňy näme diýipdiňiz? men adym Meltem. Çağalar size meywe getirdim. Ece biz öz otoňymyzy ýers. Bolýa. Ýür Yusuf. Ýür. Al Ahmet. Sag ol. Canan. Gaýdymyz näil bagtly, şeýle dämi? Mun näme üçin aýdýan? Ata-enesi ýanyna hemme zady yer ber. Ey görülüp ulully. Ýöne Yusupça görýäňi. Şu ýaşynda kakasyndan aýryldy. Ece diýsen, ejeti bar ýalam bolsa, barlygy ýoklugy bir. Beýdimi Ahmet? Oňa näme bolanlygyny, näme sebäpden ýitirim bolanlygyny bilem doga. Belki bir keseli bardyr, kim bilýär? Belki de kyn ýagdaýdadyr. Hawa kyn ýagdaýda. Şuň Mahmud aýtdy. Ogluny da hastahana bardyr. Nire deken bu wagtda çenni? Yusufa aýtdyňmy çağa çyk begensine? Ýugoşrak gürledini. Nämesin aýdyn? Oglum ejen terhoş eken. Şu sebäpden seni taşlak edipdir diýenmi? O nähili? Terhoş eken. Hamala bejer galanmyşyn.
Düýüp göter saplananmyşyn. Inni oğluna heretjekmişin. Inni näme bolar, näme derkek? Näme der söýjeň? Hiç zat. Mahmut vermemiş. Mahmut salgyn bermendir. Hoş. Berenem orada peýda segmedi. O nähil peýda degmedi. Oğlun ejesine berjek dämi? Hiç kaçan. O değil. On oğlu bilen ýaşamaga beýledi dursun. Oğlunyň ýüzüni görmäge hak ýok. Ýalňyşýan. O bejer galanlygyny aýdypdyr, towap edipdir. Oğlun täzeden bagyna basas gelýändir. Bu ýagdaýdaky ene Tova edeni näme? Bejer galanna näme? Tekrar Ýene başlarda. bir kere kötü. Adam erwet saatlara bir bulaşdygy gaýdyp oturup bilmez. Şunu ýatdan çykarma. İki hemişe 4 bolýandyr. ene mehriniň ornuny başga hiç zat doldurup bilmez. Senem şunu ýada salsaň, hemen bir azajyk rehimdarrak bolsaň gowy bolardy. Men olar ýalara rehindarlyk etmen. Kakymyň näde bardan çykanyny sen bilmeýän ýaly. Rica ediyorum. Canan. Bu paket Bu da taýýar. Näçe tany boldy? 20'den geçdi diýen. Soň bular nähil paýlamaly? Berilmeli adamlaryň atma sanawy wa. gel bakalım. Oğlum. Şunu da al bakalım. Yusuf'um. Getir onu bana verey. Salam Ahmet. Salam Ahmet. Elindäki kutu näme? Derman tutuy. Dermançy dostum berdi. Menem gassagly ýagdaýlar üçin içýän dermanlary belli adamlar hassahana gidip ýörmesini bular ýanymy alaýdym. Gowy edipdiň sag bol. Ulagda ýene dermanken, şolary alaýdymlar. Men hepdäniň belli günleri gelip dermanlaryň içiliş düzgünleri bilen tanış edip giderim. Bolýa, Salih. Mahmud ağaň ulagynak dermanlary mal. Bolýa Ahmet ağa. Han Yusuf, senim Salih ağaň kömek et. Ýör bak hali. Hadi gelin. Han ýör içerik gireli. Evet, bu sefer sen taşıyacaksın. Al bakalım. Sen yaraň okmy? Bir ýeriň agyrýarmy? Ahmet aga aýtsaň saňa kömek eder. Bu taý kömek guramasy. Men oňat. Arkayn bol. Hiç wagt häzirki ýaly oňat bolmandym. Ağlama da onu. Tamam. Bolýa. Burada Men ştaýda işleýän. Mundan beýlek bir-birimiz ýygy-ýygydan görüp bilers. Bokurdan agyrýarmy? Birazajyk. Hawa soğuk. Ýöne oňşy gederin. Yusuf geljekmi? Han bar, Salih ağa kömek et. Men Ahmet ağa bilen gürleşmeli. Bolýa. Hadi bak. Ýör gany. Bulary içerik taşaly. Canan. Cananım şoň tarapyny çalýar. O Oğlu şunça wagtdan ýadyna düşmüş. seneden sonra. Üstesine olaýar terkoş. Bokurdogyny çenli palçyga çümüpdir. Çağaň näme peýda segerýän? Canan şoňa düşünen o. Yusuf beje hakda näme diýe? He, gowy ýatlatyň.
Çağa ejedin hatta adyny eşdet gelen ok. Ejedin şeýle bir ýygyny ne? Kendisini Entek bäwejikkä taşlap giden ejedin näet gowurdun. Men o çağany ejedin şerinden goramak üçin elimden geleni ederim. elimden ne geliyorsa Hawa, elimden geleni. Meltem Hanım, han oyan bir gellik. Hoş geldiňiz. Ýagdaýyň nähil Yusuf? Oňot, ýönetilmeň adym nereden bilýäň? Salih agaňdan eşitdim. Seň adyň näme? Meltem. Nähil gowat? Bular näme? İsleseň, buloň hemmesini saňa beräýin. Men ýene de örerin. Sag bolun. Seňem ogluň barmy? Ýok. Ýok. Paýlanjak kutucuklar şunu almağa geljekdirler. Meltem'i kiň alyp çykardyň da. Yusufum kömek etse alıp çıkart ne deyip bolsa. Menem galaýyn Ahmet aga işitýän. Bunu okuwam ýoga. Öý işlerini torun bolsa eneşem alyp gaýyp biler. Ýaşa, gowdyny. Ağlama Yusupcan. Häzir goýar agyrty. Gata agyrýar. Agırar ýöne üflämseň goýar bolýarmy? Ağlama oglum. Ağlama balam. Intigim agyrýar. Ferit ağlamasaň saňa aýdym aýdyp bereýin. Men ejim, jan ejim. Ol aýdym aýtma. Gaýdy baýdaýma şol aýdymy. Diňläsim gelen ok. Bolýa söz berýän. Halamaýan bolsaň, gaýdy aýtmaryn. Onda näme deli? Uzynly günüňi men bilen geçirdiň. Saňa gyýgyrmadylarmy? Gyýgyrmadylar. Onda surat çekeli. Bolýa. Bugün men iň şadýan günüm boldy. Meňem. Hadi Yusuf. Gör Yusupcan, haçanın wärtini gözläp ýör. Nahara giýçe alýar. Ýöne entek Meltem hanym bilen surat çekjekdiga. Meltem hanymy gaty halydyň öýdän. Hawa. Onda o da biziň bilen nahara gideýdin. Ýaşa. Meltem. Meltem. Yine bir adaçyk iýey. Bereket versin köpüýdim. Nahar tagamly bolupdyr. Noş bolsun. Evli misin? Sen maşgalaň çağalaňmamy? Seni gaýgatmediler gerek. Ahmet agaň nahardan soň eltik gaýdar. Meltem Hanım. Canan, Meltem hanym guramaň jaýyna ýaşaýar. Men ýeke ýaşaýadym. Şoň üçin guramaň jaýyna ýaşamak men üçin has amatly bolýar. Ören tagably bolupdyr Canan aýdy. Wah men janym noş bolsun. Men joramyň ýanyna derslerime taýarlanmak itjekdim, kaka gidäýinmi?
Giyişdämi gynım? Ertir tinek var, kitap alacaktım da. Bolýa gidey. Noş bolsun. Sağ ol gyzym. Bilece elin ýugulmy? Bolýar Meltem hanym. Yusuf, Yusuf Meltem halapdyr. Çağaçyk. Meltemem çağany nähil iyi görýän eken. Şeýle dämi? Näme üçin maşgalat ýokka? Kim bilýär? Ýöne gaty arasaýym de tertipli ýal. Ýüze aýdypdyr. Halipam, näme üçin beýdýäs? Ahmet ağa bu maglumatlary göräýse, ejeti bilen ogluny biri-birinden aýratalar. Yalan ýakyjy köz ýalyr. Düşen harmanyny ýakyp ýok eder. Emma batlaýynça bu yalan yerlik dämi näme? Yalan her hil ýagdaýda da ýakyjydyr. Ýakyp bilmeýän bolsa tögerek oňa mümkinçilik berýän näler. Dogry ýol syraty müstakimdir we ýalana ýeri ýokdur. Düşünýän. Başga çäre ýok da onu. Peýgamberimiz aleyhissalam ahyry helekçilik bilen soňlansa da dogrulukdan aýrylmaň diýipdir. Salam gyzym. Otogymy ýynaşdyrdyňmy? Ştaýyn gutoram soň siziň otoňyza geçjek. Hoş geldin Ahmet ağa. Hoş gördük Salih. Gel kağıtları gol çöküp bereyin, soň derre we gider. Bolýa. Tamam götür. Ene şunu yakıtıp bilerdin. Bu inanılmaz. Ananar ya hallel. Niye de utanman berik gelip Ahmet ağa. men akmaklık edipdirin. Hemen de. Derrew gümüň çek şutaýdan. Derrew. Sen kimdiňi bilýän? Sen şofer hoş jerenniňi bilýän? Bar git. Yusuf diýmek Yusufuň ejetdigini bilipsiňiz-de. Ejeti diýänmi? Sen näde utanman ejeti diýip bilýän ha? Ene bolmak şeýle aňsat. Hawa, gaty uly günäýi işetdim. Hiç kim men bu ýalňyşlygymy bagyşlamaz. Çağam entek bäwejikge taşlap gitmeli boldum. Ýöneýini tow etdim. Häzir oglum her kimden emetir maňa mätäç. Oglumy kimid bir-birimize mätäç. Oglumy menden aýryp bilmersiňiz. Aýraryn. Serhoşdyň özüň aýdýaňa. Saňa nädip anam edip çağan berip bolar he? Öňde soňda etjek zadyň belli. Şor ýalňyşyň ýene aýtalardyň da. Özüňize gaty ynamly gürleýäňiz. Siz ömrüňizde hiç hil ýalňyş görmediňizmi? Ýalňyşamok, ýalňyşmarnam. Senem şo çağany gaýdyp gynamagyňa, ýufuň terhoş ene bilen bile ýaşamagyna ýol bermerin. Şoň üçin hem derrew gümüň çek, bargym bol. Git. Beýtmeň. Men oglumdan aýyrmaň. Ene bilen ogluny aýyrmak dogry bolarmy? Ahmet ağa. Hemen kalk. Ente koğuluk mutamalı gowu bolar. Yörüň. Ceren'e Biraz gürleşäýeliň. bunu hak Jerene ýene bir gedek mümkinçilik beräýin. Omuňa munasyp. Gaty jan edýär, bu Yusuf üçin möhüm, başga hiç kim ejetiniň orny tutup bilmez. Jeren ýalňyşyny düşünüp, indem düzeltmek isleýär. Yok. 10 gün erkin geçip bolmaz.
Men öňümde adamsyny, çağasyny, onu da bäwejikkä taşlap giden wyjdansyz aýal dur. Büdüt edip bolmajak ýalňyşlyk. Ondan bejer galanam mordo. Yeni gaýtylamajagyny sen nereden bilýän? Ýöne şeýle boljagyny siz anyk aýdyp bilmersiňiz ahyry. Hemme zady beýdip öňünden aýdyp bolmaýa. Edil ýagyşy bilen ýamany bilip bolmaýşy ýaly. Ýagyşy adam dürüýdip kömek edip beren adamlarynyň içinde belki jenaýatkär bolbam bilinmän ýörenlerim madyr. Şor wagtyň özünde de günäkär tasaplanýan adamlarymyň arasynda belki tökmüde size bar bolanam bolup biler. Sana ilkinji gedek duşanymda durmuş tejribemi aýdyp beripdimi? Ýadyňa düşdümi? Hawa. Dinle Talih. Men jigim gatyly ýalňyşlyk göýerdi. Elindäki bilen kanagat etmedi. Ogurluk etdi. Kakamy gaty utandyrdy. Ýöne kakamaňa her gedek ýene de bir pursat berýärdi. Günlüň birine özi ýaly ýygyp börün dostlarynyň birini alyp şerik geldi. Kakamam şu wagtlar elinden geldigiçe mätäşlere kömek etjek bolup şu guromany hasam etdirjek bolýardy. Kakam sabryň getiren dostunyň inanyp iş aldy. Towe denir diýdi. Ýöne näme bolany bilýänmi? Yankı diýýär, kakamyň barja puluny ogurlap kaçyp gitdi. Barja puluny. Indi maňa düşünýärmi? Şol günden soň jigimi ýekece edem görmedim. Te hastahanadaky duşumy da çenni görmedim. Kötülük Yerwetlik edip adamlaryň ýüreklerini agyrdan adamlara näme üçin ikinji gedek pursat bermeli? Näme üçin? Muňa karar bermek bize galmandyr. Adamlaryň towgalaryny Allah kabul eder. Bir adamlar Allah'ın beýle ýagyşlygyna göz ýumyp bilmez. Ýogsa da siz Allah'ın razyligi üçin adamlara kömek edýäňizmi ýa-da wyjdanyňyzyň arkaýyn bolmagy üçin? Yer bolýardy. Oňa ýene bir pursat berjek. Ondan sen hem görersiň. Olam ýene de öňkü ýaly bolar. burada kalmak. Tow eden bolsaň bir ýerde bolmaňa ruhsat berýän. Ýöne iki gözüm tenine bolar, düşünýärmi? Kiçijik ýalňyş goýberäýseň gözüňden gör. Gözüň ýaşyna teretmen, düşündiňmi? Galy berse de Ýusufa bir zat duýduraýsaň, menem onam taşlap giden soň sen nämeler edendiňi, nähili işleri baş goşandyňy aýdaryn. Haýyş edýän, beýtmäň. Yusuf bu zatlar bilmesin. Men sebäpli hasam beter gynanmasyn. Siziň onamyňyzy ödeýänçem garaşaryn. Söz berýän. Ýaşy. Meltem hanım. Meltem hanım. Meltem hanım. Wah canım. Yusupcan nähil ýagdaýyň? Gowmy? Oňat, bugün men mektebe Salihaga gitýär. Okulu wasyň saňa nähil gowy elşipdir? Näme boldy? Bir zada gynanýarmy? Näme üçin aglaýaň? Gynanamok, seni görüp begendim. Beýle bolsa göz ýaşyň süpür, näme üçin aglaýaň? Aglamok. Hani Yusuf bulogumyn, üşersin. Ana teret Saliha hymyldy. Ýör Ýusuf, mektebe giýje galaýmaly. Bar. Senem işin bilen bol.
Amca ne Dahi oldu? näme boldy? Nirän agyrýar? Tanzym etdirmeli wagtym boldy. Derman alyp bilmedim. Maňa kömek etdiýdim. Dahijan bir jamun garaşsaň derrew gidip derman getireýin. Özüm sancym edip berer. Yardım edin. Kömek edin. Kömek edin. Kömek edin. Dahi dedi näme boldy? Kömek edin. Bu daýynyň tüýçi keseli wa, men tanıyan. Häzir kesel güýjepdir. Derrew hastahana gitmek gerek. Ýogsam öleýmem mümkin. Derrew gidelim. Al işte. Ana taňa gerek bolsa. Yeni öňkü edetiň başladyň şeýlemi? Ýöne siz ýalňyş düşündiňiz. Pikir edişiňiz ýalyl. Men bulary Betler, yalan urunlaryň dinlejek gel. Han tow edipdiň. Şeýle boljagyny men öňünden bilýärmi? ýöne Derrew gümmol. Sana ananyp ýüzü bermedim gowy bolupdyr. Indi bolsa bar git. Bar git. Bar, gaýdyp gözüm görmesin. haýyş edýän, dinleň meni, haýyş edýän. Men bulary daşardaky daýy çyn alym. Dermana garaşýa, haýyş edýän, ruhsa dediň. Eltip geleýin. Nire tollaý? Han görköz. Görköz. Men Hani nirede? Mene hiç kim öremek? ýöne Gümmol. Gümmolluydum taňa. Eger oğlun gowy görýän bolsaň, bir munda meglenme. yalan sözlemedim. Yalan sözlemedim. Hastayım. Halat edip bilmedik. Şeker hastası. Süýjü kesellere kömek edýän guramaň öňüne süýjü keselli bir gözümiziň alyna jan berdi. Ananar ýalyl. Ahmet nädip beýle bipark bolup bilýäke? Nädip beýle ýanyşlyk göýüp bilýäňiz-de? Dermanlar eltende jaýdap goýduň da, gatsagyl gerek bolany ulanyp bilýärdiňiz-de? Elkimin Ahmet ağaň hut özünden torak görerdiňiz. Soğran. Elbette soğran. Kendini Özüni doğruluğun merkezi, hasap formaň çeşmesi hükmüne görýänden, hasap forulacak ýagdaýy düşmek öğrengen garlyrjy da. Ahmet ağa indi näme etjegini bilmez. Beýlemde kıyňyna düşeniň o dünýede ýükleýänler. Onu kıyın düşeniň öňden görjürgem artarmy? Atlet arasda bolsa, hem öňden görejiligi hem nazar açylyp biler. Kul kıyın ýagdaýa galan bolsa, hydyra başga näme galýar? Geldim. Ýörgeydim. ne haber? Ýagdaýyň nähili? Okulda bir şey. Mektepde birat boldumy? Hem bilen ejesi var. Sen kim bar? Yok gitti. O meni taşlady. Onunla gaýdyp geleýsin näme? Gerek gel. İslam ok. Saňa şol aýdym aýdyp berse, Hadi geç. hani minunna. Bugün matematikada ne açalım Bilhani? Ne açallyň? 5. Tu ölemi.
Buyurun. Gelin. Hayırlı günler. Salam Ahmet. Oho, gel Mahmut, gel. Hoş geldin. Pek hoş geldin. O diyen hoş gelmedim Ahmet. İyilik mi, näme boldy? Sana kän gowy habarlama yok dostum. Näme diýjek bolýan Mahmut? Şugun bärki senden kömek soramak üçin bir garry adam gelipdir. Ýagdaýy gatagyrdy. Onu Salih bilen daşarda gördük. Hastahanaya gittik. Ýöne gynyntygy malat edip bilmedik. Wah men edenim bar bolsun ha. Okulda mektepde en atalar ýygnagy boljak. Men howtarym kim? Neme? Yusuf, Men giderin balam. Ahmet kakan işlerken. neme? Belkem Hawa. Canan aýdan barar. Hawa. Vah canım. Vay gıydım. Hiç tat iýmedinle. İştem ýok. İýmeden bolmada gyýdym. Soňky wagtlar keýpli görnýär. Meni gaýga goýma. Ýagdaýym oňat kaka. İşteňde açyk bolsun. Ceren. Ceren. Bu wagt berde näme işleýär? Salih ağa men. Köçede näme işleýär? Gel kapyny açaýyn. İçeri gir üşersiň. Men üçin Yusuf'un bir suratyny alaýyn diýjekdim. Men onu şeýle bir gowy görýän. Hatda öz janymdan hem gowy görýän. Belki Ahmet ağa dogry aýdandyr. Onu gowy görýänim üçin men bärden gitmelidirin. Eger tawba eden bolsaň, hiç kimden gorkma Ceren. Ogluň almaga çalyş. Barda da çıdarın. Barda da. Ýöne Yusuf menden ýüze gürse çydap bilmerin. Şonda ne ederin? Sen ähli zatdan öňürtü enessiň Ceren. Beýleki enelere ýaly içinden mehir joşup duran, çağatyn mehri bilen töýýän ene. Senden şefkat, Allah'dan rahmet bolsa ähli zat düzelir inşallah. Bilemok. Hiç tat bilemok. Ey Allah. Onu yeni ýekece gedek görüp bilsedim. Ýekece gedek. Han içeri gir. Ertir Ahmet ağa bilen ýene bir gedek guruluş göreýin. Han ýör. Hoş geldin. Hoş geldiňiz Ahmet ağa. Hoş gördük Salih. Otur, otur. Biraz Bir azajyk guruluş bilirdimi? Sence Sen pikiriňçe men nerede ýalňyşlyk etdimkem Salih? Bu zatlar başyma düşürýäli. Men näme ýalňyşlyk etdimkem? Ahmet ağa. Belki de iň uly ýalňyşlygyňyz asla ýalňyşlyk etmejekdiňizi pikir etmekdir. Hawa. Dogry. Şeýle pikir edenim üçin bir topar ýalňyşlyk goýberdim. Salih. Salih. Ceren giden borjak yeriniň salatyny goýmadymy? Onu ne tap bolurka? Ahmet ağa, Ceren guramadan ente gitmedi. Olam siziň bilen guruluşmak isleýär. Ahmet ağa. Men Ceren. Ceren. Sana Men seni ne hakda arapdyryn? bütün bu Munça bolanda atlardan soň sen meni bağışlap bilerdiňmi? Hoş geldin. Hoş geldiniz. Enesi de Ceren getirdim. Ola minni biziň bilen ýaşar. Sana kömekçi bolar. Meltem uýa hoş geldin. Yusupcan gel hani. sana anlat. Sana gowy habarym mı?
käbir hakykatlar bilmäge wagt boldy. Ahmet ağa haýyş edýän. Haýyş edýän. Söyle bak. Han ýetip aýt bakaly. Meltem hanymy gowurýanmy? Meltem hanymy gowurýan. Biliyor musun? Biler bolsaň Meltem hanymyň hakykaty jeren. Ceren mi? Ejemiň adam Cerenni. Ýutupjan. Ceren Jeren hanym sen ejem. Ne? Näme? O nähili? o senin Ol sen ejem. ve seni Gemim seni diýsen gowurýar. Sen ýigrenýän. Sen meni taşlap gittin. Sen men ejem del. Men ejem ýok. Yusuf, oğlum. Ahmet ılga. Yusuf, oğlum. Yusuf! Yusuf, Yusuf, oğlum. Sen ýigrenýän. Meni bağışla, haýyş edýän. Dur, meni bağışla. Sen ýigrenýän. Oğlum dur. Meni günüme goý. Yusuf, dursana Yusufcan. Ýigrenýän seni, islam ok. Ejecan ölme. Ejecan haýyş edýän. Ejecan haýyş edýän. Jeren. Ey Allah'can. Ece. Jeren. Jeren. Ahmet kaka ejem halas et. O da Ceren. kakam ýaly ölmesin haýyş edýän. Bolya arkayn bol. Arkayn bol. Hatta Ece. hana gider ter. Jeren. Eje. Mahmut. Mahmut. Nähili ýagdaý gowmy? Özüne gelerini garaşýar. Çağası üçin canına dözdü. Ey Allah'can, o hakda näli ýalňyş pikir edipdirin. Menem bilmän onu helak edipdirin. Oňa dogry düşünüp, sen armaga çalsyn bolsam bolmaýarmy? Ejem can. Allah meni eliňe. Öňkülerdey hüdüle. Gowanaýyn diliňe. Neler söyle bana. Allah can. Ejem halas et. Yalvarýan. Allah can. Ejem ölmesin. Yalvarýan ey Rabbim. Yalvarýan. Ejem ölmesin. Allah can yalvarýan. Yusuf, oğlum. Ece. Bağlam. Can Ece can. Anne, Ece. Bugün biz bilen öýe gidersiň şeýle dälmi? Can annaýda ikimiz üçin bir oto taýarlap goýdy. İçine goşulanmadan yerleştireriz. Wah akyllyjam. Sen bilen gitmegimi çyndan misleýärmi? Rabbimiziň işleri nähili gödel. Heme perden aýranok. Hemem adamlary süýji mezburet arkaly dogry ýola getirýär. Anfan Allah'ın razylygyny gözden salmasa, görýän gözi tutjan eli, yöreýän aýagy hemişe Allah'y gorak astyndadyr. Onu büdremeleriň hikmeti nämeke?
Nebis işe gatışda büdüretjekdigi iki uşudur. Yunus näil goýadypdyr. Sen çıkan soň aradan, galar seni yaradan.